Gepleýär Adatlyk radiosu. Akşamyz haýyrly bolsun gaderli dinleýijiler. Pragadaky studiýada siz bilen men Sehra. Şuň 2014-nji ýylyň 3-nji dekabry hepdäniň çarşenbe güni. Şuň Habarlar gündeligi programmamyzyň esasy böleginde. Birleşen Ştatlaryň Döwlet sekretary Yslam döwleti atly toparyň söweşijilerine garşy göreşjek koalisiýanyň üstün çykjakdygyny aýtdy. We recognize the hard work that remains to be done. Türkmenistanyň, Gazagystanyň we Eýranyň prezidentleri 3 ýurdy birikdirýän täze demir ýoluň açylyş dabarasyny amala aşyrdylar. Bu proýektiň tutuş regionda sowda işleriniň artmagyna mümkinçilik döreder diýilip garaşylýar. Transparency International uramasının täze hasabatynda Türkmenistan ýene bir gedek iň köp korrumpirlenen ýurtlaryň hataryny görkezildi. Со стороны я могу сказать, что надежд никаких нету ни у нас, ни у кого-либо другого. Gepleşigimizde şu beýleki maglumatlar dinläp bilersiňiz. Habarlar gündeligi programmamyzyň esasy bölegine geçmezden öň günüň täzelikleri bilen tanyş boluň. Birleşen Ştatlaryň Döwlet sekretary John Kerry Irakda we Siriýada ençeme territoriýany ele salan Yslam döwleti atly toparyň söweşijilerine garşy görüşmek üçin Birleşen Ştatlar tarapyndan düzülen koalisiýanyň birleşendigini we ähli front liniýalaryna tarap hereket edenligini aýtdy. Şeýle-de ol bu koalisiýa üstün çykýança kampaniýany dowam etdirer diýdi. Kerry bu barada 3-nji dekabrda Brüsselde geçiriljek ýygynyň öň ýanyna çykyş etdi. 60 ola ýurduň daşary işler ministrleriniň gatnaşmagyna geçirilen bu ýygnakda Yslam döwleti atly toparyň söweşijilerine garşy görüşdäki öňe gidişikler we dildewşik strategiýalary ara alynıp maslahat edilýär. Kerry bu barada şeýle diýdi. The United States is constantly looking for the means to enhance the effectiveness of our actions. And I'm confident. Birleşen Ştatlar biziň alyp barýan işlerimiziň täsirligini artdyrmagy maksat edýän serişdeleri ýygyderli gözleýär we men koalisiýa agda her bir ýurduň wekilleriniň hem şu ýurda iş alyp barjakdygyna ynanýaryn diýip Birleşen Ştatlaryň Döwlet sekretary John Kerry bellidi. Türkmenistanyň, Gazagystanyň we Eýranyň prezidentleri 3 ýurdy birikdirýän täze demir ýoluň açylyş dabarasyny amala aşyrdylar. 3-nji dekabrda Türkmenistanda geçirilen dabara Türkmen prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow, Gazag prezidenti Nursultan Nazarbayew we Eýranyň prezidenti Hasan Rouhani gatnaşdylar. Uzunlygy 935 kilometre barabar bolan Uzen Bereket Gurgen liniýasy 3 ýurdy birikdirýän iň gysga demir ýoldur. Gazag prezidenti Nazarbayewiň edarasynyň beren maglumatyna görä bu demir ýol 3 ýurdyň arasynda edilen yük önümlerinin muktarını yılda 3 milyon tonnadan 10 milyon tonna çenli arttırar. Transparency International uramasının täze ýaýradan raportyna görä korrupsiýa öňkü Sowet Soýuzynyň we Balkanlaryň çäňindäki ýurtlaryň aglawasyny giň gerimde saklanyp galýar. 3-nji dekabrda Transparency International uramasy korrupsiýanyň indeksi 2014 atly ýyllyk hasabatyny ýaýratdy. Onu öňkü Sowet Soýuzynyň düdümindäki Baltik ýurtlaryndan gaýry ähli respublikalar 50 bal derejesinde ýa-da onuň aşagyna yerleşdirilipdir. Bu hasabatda 0 bal derejesi ýurduň ýokary derejede birlenendigine ve 100 bal derecesi ýurtda paraxorluğun düýünden ýokdugyny aňladýar. Şeýle-de hasabatda owansan iň korrumpirlenen ýurtlaryň hataryna yerleşdirilip, ol 175 ýurduň arasyna 170-nji ýerde goýulypdyr. Eýranyň ýokary derejeli resmisi Yslam döwleti atly toparyň söweşijilerine garşy Tehranyň Irakda howa darbalaryny amala aşyrandygy baradaky maglumatlary reddetdi. Eýranyň resmisi bu barada 3-nji dekabrda çykyş etdi. Onuň bu çykyşy soňky günlerde Eýranyň hakykatdan hem günnäwür Irakda howa hüjümlerini amala aşyrýandygyny görkezýän alamatlaryň bardygy barada Pentagonyň medeniýet sözçüsiniň eden beýanatynyň ýygyanyna gawat geldi. Eýran Irakda Daesh ýagny Yslam döwleti atly toparyň söweşijilerini nişan alýan islenlik howa hüjümlerini amala aşyrmaga gatnaşmady diýip Eýranyň resmisi adynyň anonim görnüşde saklanylmagyny sorap Reuters habar gullugyna beren maglumatyny bellidi. Şeýle-de resmi şoňa meňdeş howa darbalaryny Birleşen Ştatlar bilen hyzmatdaşlyk etmeň Eýran üçin bolup bilmejek ýagdaýdygyny sözüniň üstüne goşdy. Resmiler Somaliýanyň paýtagty Mogadishuda Birleşen Milletler Uramasynın kerwenine amala aşyrylan bombaly hüjümde adyndan 3 Somali raýatynyň ölendigini habar berýärler. Somaliýanyň ýokary derejeli polisiýa ofiseriniň beren maglumatyna görä 3-nji dekabrda Mogadishunyň Bergorowdaky aeroportunyň goýunda amala aşyrylan bombaly ulaw partlamasyny bir polisiýa ofiseri we Birleşen Milletler Uramasynyn 2 jan penasy öldürilipdir. Al-Şabab atly islamçy söweşçi toparyň medeniýet sözçüsü hüjümüň jogapkärçiligini öz üstüne aldy.
Yemenin howpsuzlyk resmisi Eýranyň ilçisiniň rezidensiýasy nişany alynan ýaly bolup görünýän bombaly güýçli ulaw partlamasyny bir yemenliniň we Eýranyň howpsuzlyk garawullarynyň öldürilendigini habar berýär. Howpsuzlyk garawullary hüjümüň amala aşyrylanmaly Eýranyň ilçisi Hasan Said namyň binanyň içinde däldigini ma'lum etdiler. Reuters habar gullugynyň howpsuzlyk resmilerine salgylanyp berýän maglumatyna 3 dekabrda Yemeniň paýtagty Sanyda bolan wakanyň janyndan geçeniň eden hüjümi esasynda amala aşyrylandy ve bir näçe howpsuzlyk garawullarynyň öldürilenligi bellenýär. The Associated Press habar gullugynyň maglumatyna görä bu hüjümde Eýranyň ilçisiniň rezidensiýasynyň adyndan 2 howpsuzlyk garawuly öldürilipdir. Hormatly dinleýijiler, biz öz gepleşiklerimizi dowam etdirýäs. Hormatly dinleýijiler, ýa-ni habarlarda bellep geçişimiz ýaly Birleşen Ştatlaryň Döwlet sekretary John Kerry Irakda we Siriýada ençeme territoriýany ele salan Yslam döwleti atly toparyň söweşijilerine garşy göreşmek üçin Birleşen Ştatlar tarapyndan düzülen koalisiýanyň birleşendigini we ähli front liniýalaryna tarap hereket edenini aýtdy. Bu barada kardeşim Merdan Sarifyň berjek giňişlik maglumatyny dinläliň. Amerikanyň döwlet sekretary John Kerry Yslam döwleti atly ýaragly topara garşy göreşýän Amerikanyň ýol başçylygyndaky koalisiýanyň birleşendigini we ähli frontlar boýunça öňe gidýändigini aýtdy. Şeýle-de Kerry üstünlük kazanylýança bu kampaniýanyň dowam etjekdigini hem belledi. And that we will engage in this campaign for as long as it takes to prevail. Kerry bu barada 3 dekabrda halkary koalisiýanyň düzümine girýän 60-dan gowrak döwletiň wekilleriniň Brüsselde geçiren duşsugynyň açylyş dabarasynda çykyş etdi. NATO'nun baş edarasynda geçen gepleşikleriň dowamynda kazanylan üstünlükler we Yslam döwleti diýilen topara garşy göreşmegiň täze strategiýalary maslahat ediler. Kerry öz çykyşynda söweşijilere garşy göreşde amal etmeli agyr işleriň bardygyny ikrar edýändigini aýdyp, görülen çärelerin ýyllara çekmeginiň mümkindigini hem belledi. We recognize the hard work that remains to be done. Our commitment will be measured most likely in years. Gürüňe gidýän Yslam döwleti diýilen ýaragly topar häzir Irak we Siriýanyň territoriýasynyň ipetli bölegini öz kontrolliginde saklaýar. Kerry Yslam döwleti diýilen toparyň adamlaryň ruhy gymmatlyklарyndan hem peýdalanmak islendigini, emma dünýädäki musulman liderleriniň olara garşy çykandygyny da nyktady. Kerry Brüsselde geçirilen gepleşiklerin Yslam döwleti toparyna garşy göreşde diňe harby çäreler bilen çäklenmejekdigini hem duýdurdy. Ol Yslam döwleti toparyna goşulmak üçin Irak we Siriýa wariandaşary ýurdy töwüşijileriň öňüni almak ýaly meseleleri hem garaljakdygyny aýtdy. Kerry Yslam döwleti toparynyň maliýeleşdirilmegini duruzmak, şeýle-de onuň propagandasynyň öňüni aljak ýürüýti çäreleriň hem maslahat ediljekdigini aýtdy. Amerika Irakdaky Yslam döwleti toparynyň söweşijilerine garşy ilkinji howa hüjümini awgust aýynda amala aşyrypdy. Sentýabryň aýaklaryna Yslam döwleti toparyna garşy howa darbalary Siriýada hem amala aşyrylyp, bu kampaniýa başga da koalisiýa agdalary goşuldylar. 2 dekabrda Pentagon Eýranyň hem soňky günlerde Irakdaky Yslam döwleti toparynyň söweşijilerine garşy howa hüjümlerine amala aşyrandygyny görkezýän alamatlaryň bardygyny aýtdy. Eýranyň resmiýetleri bu habarlary reddetdiler. Eýran Yslam döwleti toparyna garşy göreşen Amerikanyň ýol başçylygyndaky koalisiýanyň düzümine girmeýär. Tehran 3 dekabrda koalisiýanyň Brüsselde geçiren ýygynyna hem öz wekilini ýollamady. Kardeşim Merdan Sarifyň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Hormatly radio dinleyijiler, biziň gepleşiklerimizi internet saýtymyzdan hem dinläp bilersiňiz. azadhabar.com internet sahypamyzda size sesli we çap görnüşli maglumatlary, suratlary, videolary hödürleýäris we öz pikirlerinizi aýtmaga çagyrýarys. Türkmenistanda azadhabar.com internet saýtymyza derwede.net arkaly girip bilersiňiz. Habarlar gündeligi programmamyzda Türkmenistanyň değişli maglumatlarymyz bilen dowam etdirýäs. 3 dekabrda Türkmenistanda Türkmen prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedowyň gadak prezidenti Nursultan Nazarbayewiň we Eýranyň prezidenti Hasan Rohanyň gatnaşmagyny täze demir ýoluň açylyş dabarasy boldy. Uzunlygy 935 kilometre barabar bolan Uzen Bereket Gurgen liniýasy 3 ýurdy birikdirýän iň gysga demir ýoldur. Bu barada kardeşim Muhammed Tahiriň taýýarlan ýörüýte maglumatyny dinläliň.
Eýrany, Türkmenistany we Gazagystany öz içine alýan bilelikdäki demir ýol projekti işe girdildi. Onuň açylyş dabarasy agdalýan 3 ýurdun prezidentleriniň gatnaşmagynda Türkmenistan bilen Eýranyň arasyndaky serhedin golaýynda ýerleşýän Ak ýaýly obasynda çarşamba güni irden bolup geçdi. Bu dabara Gazagystanyň prezidenti Nursultan Nazarbayew, Eýranyň prezidenti Hasan Ruhani, Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow bilen bilelikde Azerbaýjanyň, Kyrgyzstanyň, Täzegistanyň, Özbegistanyň we Ommanyň demir ýol ministerleriniň hem gatnaşandygy habar berilýär. Uzunlygy 928 kilometre barabar bolan bu demir ýol günbatar Gazagistan bilen Eýranyň demir gazagynda ýerleşýän Görgen şäherini demir ýol transporty arkaly özara birikdirýär we bu proýektiň tutuş regionda söwda işleriniň artmagyna mümkinçilik döwreder diýilip garaşylýar. Dabaradan öňürti proýekti tanatmak maksady bilen taýýarlanan videoda bu proýekt arkaly Hytaýyň Lianyongang şäheri bilen Eýranyň Benderabad portunyň arasyndaky gatnaw ýolunyň 22 günden 13 güne çeli gysgaldyljakdygy ma'lum edilýär. Habarlardan ma'lum bolýaşyna görä soňra bu proýekt adaty ýolçy gatnaw hyzmatyny hem berje edip başlar. Eýranyň prezidenti Hasan Ruhani şol dabarada eden çykyşynda bu proýekte regionda gazanylan uly üstünlik diýip baha berdi. Gazagystanyň prezidentlik aparat tarapyndan ýeredilen beýanatda bolsa, bu demir ýol arkaly 3 ýurdun arasynda amala aşyljak ýük gatnawynyň geljek ýyl 10 million tonna çykaryljakdygy aýdylýar. Bu möçber häzirki wagt 3 million tonna barabardyr. Türkmenistanyň üstünden geçýän we Gazagistan bilen Eýrany birikdirýän bu demir ýol proýektiniň 85 kilometri Eýranyň, 700 kilometri Türkmenistanyň, 140 kilometr töweregi Gazagystanyň territoriýasyndan geçýär. Kardeşim Muhammed Tahiryň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Orsiýetiň prezidenti Vladimir Putin 1 dekabrda Türkiýe saparynyň dowamında Russiýanyň gazyny Ýewropa aktyrjak uly bir proýekt, ýagny Günorta akym proýektiniň Ýewropanyň islegsizligi derarly ýatyrylýandygyny elan etdi. Bu beýanat Ukrainadaky ýagdaýlar sebäpli Orsiýet bilen Günwataryň arasynda dören dartgynly döwre gabat geldi. Ýewropanyň gaza bolan talabynyň dowam edýän häzirki wagtynda bu ýagdaý Türkmenistanyň öz gazyny Ýewropa aktyrmak taýýarlary üçin nähil pursat döredýär. Kardeşim Muhammed Tahir bu we beýlik soralar bilen Azerbaýjanyň döwlet eýçiligindäki iň uly newit kärhanasy Sokaryň odalky prezidenti we türkmen ýolbaşçylary bilen odal ýokary derejeli gepleşiklere gatnaşan Sabit Bagirow bilen söhbetdeş boldy. Orsiýetden deňiz asty bilen guruljak gaz turbasy arkaly Ýewropa gazaktyrmagy gözüňde tutýan Günorta akym proýekti ýatyryldy. Bu Azerbaýjanyň we Türkmenistanyň öz gazyny Ýewropa bazarlaryna satmak tagallalary nukdaý nazaryndan näme anlatýar? Elbette çok anlam taşıyır. Elbette bu ýagdaýyň agdalýan iki ýurdun nukdaý nazaryndan ähmiýeti gaty möhüm. Ma'lum bolýaly Türkmenistan ummaty gaz baýlygyna eýe. Ol öz gaz baýlygy boýunça dünýäde 3-nji ýa-da 4-nji orunda durýar. Elbette Türkmenistanyň gaz baýlygy Ýewropa bilelisine girýän ýurtlary gyzyklandyrýar. Ýewropa bilelisigi bu barada ensemedek beýanatlar bilen çykyş etdi we Türkmenistanyň hökümeti hem bu baradaky isleg arzuwlaryny beýan edip gelýär. Men Günorta akym proýektiniň goýgulsyn edilmeginiň Ýewropa bilelisiginiň türkmen gazyna bolan gyzyklanmasyny hasam güýçlendirjekdigini çak edýärin. Şunlukda Transhazar gaz proýekti baradaky gürrüňler täzeden janlanar diýip pikir edýärin. Sol bir wagtyň özünde de Orsiýet Türkmenistan bilen Azerbaýjany öz wasytlaryny güýçlendirmez diýip umyd edýärin. Diýärin. Sebäbi Orsiýetiň Ýewropa ýüzlenip, eger siz meniň gazymy almak islemeýän bolsaňyz, men Azerbaýjanyň we Türkmenistanyň gazynyň hem Ýewropa aktyrylmagyna ýol bermerin diýip bu ugurda hereket etmegi mümkin. Orsiýetiň şeýle pozisiýasy eýilemegi mümkin. Sebäbi biz munyň ýaly ýagdaýlary geçmişde hem saýat bolduk. Günorta akym proýekti nähili ýüze çykdy. Haçanda 2000-nji ýyllarda Nabucco gaz proýekti bardy, lalasga gelinip, bu barada işler başlananda Orsiýet oňa garşy çykyp deregini öz Günorta akym proýektini teklip etdi. Bu baradaky teklip kabul edilende Gazpromyň ýolbaşçysy Nabucco proýekti goýbolsyn edildi, Günorta akym ýeňdi diýip bütün Orsiýeti gutlapdy. Emma bu şertler ütgedi. Netijede Nabucco ve Transhazar gaz proýektleri üçin täze mümkinçilikleriň döremegi ähmal. Men bu proýektler amala asyrlar diýen umytda. Gaz boru kemerine yeni imkanlar açılır. Ümit eder ki bu layihələr gerçekleşecek. Transhazar proýektine nähili mümkinçilikler dörer diýip pikir edýärsiňiz?
Yani canıp gerçekleşmirse Günorta akım proýekti ýatyryldy. Emma bu proýekt bilen gyzyklanýan ýurtlar bardy. Meselem Gündoğur Ýewropada ýerleşen Bolgariýa, Wengriýa, Italiýa, hatda Awstriýa çylyny aralykda ýerleşen ýurtlar bu proýekt bilen gyzyklanýardylar. Eger bu proýekt basa barmasa agzalan sol ýurtlaryň gaza bolan talaby kanagatlandyrylanok. Netijede men sol ýurtlar Transhazar gaz proýekti bilen mundan beýle katda ýakyndan gyzyklanar diýen pikirde. Onlar düşünürəm ki, Transhazar gaz boru kemerine daha marakla yanaşacaklar. Transhazar gaz proýekti mundan uzal ortiýetiň basyşlary sebäpli başa barmandy. Oňa sebäp hökmünde Hazar deňiziniň statusynyň keskitsizligi ýaly meseleler orta atylykdy. Eger Türkmenistan Ýewropa gazakdyrmak üçin anyk ädimleri edip başlasa, ortiýet ýene bir gezek munyň öňüni almaga, Aşgabatda basyş etmäge sinişmezmi? Vallahi Rusya çalışacak ki etsin ama indi Azerbaycan'ın rehberliğinde. Elbette ortiýet bu ýagdaýa täsir etirmäge tynansyr. Ýöne Azerbayjanyň we Türkmenistanyň ýolbaşçylarynyň bu uğurda aýdan sözleri bar. Olar sunyň ýaly proýektiň öňünde böwüt bolmagy hiç kimiň hakynyň ýokdugyny aýdyp gelýärler. Sebäbi Hazaryň serhedi tahkiklanmady kim bolsa, agzalan proýektiň deňiziň bu iki ýurda degisli giňisliginde amala asyryljakdygyny hemmeler bilýär. Bu arada iki ýurdyň baş tutanlary ýygyderli çyksa edýärler. Diýmek bu uğurda mundan beýle görkezüljek reaksiýalaryň nähili boljakdygyny garşy bermek galýar. Göre indi hansı derecede olacak, nece olacak? Eger Azerbayjanyň we Türkmenistanyň bu proýekti amala aşyrmaga haky bar bolsa, onda bugün eçeli näme üçin bu proýekt başa barmady Jynap Bagyrow? Bilirsiniz, burada bir neçe sebep var. Birincisi Munyň bir näçe sebäbi bar. Ilkincisi Ýewropanyň bu meselede ýeterlik derejede alada etmänligi bilen bagly. Ýewropa ähli potensialyny ünsüni bu proýekde gönükdirmedi. Emma soňky döwürlerde bu gyzyklanma barha güýçlenýär. İnşallah Ýewropanyň bu urdaky tagallalary mundan beýle güýçlenir. İkinci mesele 2000-nji ýyllaryň başlarynda Transhazar proýekti bilen bagly uly özgörüşler göze ilýärdi. Hatda Türkmenistan bilen Azerbaýjanyň sol wagtky prezidentleri bu baradaky üstünler bilen biri-birini kutlaýardylar. Sol bir wagtyň özünde de bu proýekde ortiýet garşy çykyp iki argumenti öňe sürýärdi. Birincisi Hazaryň statusynyň kesitlenmänligi we ikincisi bolsa bu proýektiň Hazaryň ekologiýasyna ýetiräýmegi mümkin täsiridi. Ekologiýa barada aýdylanda häzirki wagtda ortiýetiň argumentleriniň güýji ýok. Sebäbi ortiýetiň özü gaty agyr sertlerde, hatda suwuň hasty beter çuň ýerinden Gara deňiziň düýbinden suwasty mawy akym proýektini amala aşyrdy. Beýlik tarapdan ol Baltik deňizindeki demir gazyk akym proýektini amala aşyrdy. Şeýle ýagdaýda Hazarda durmuşy geçiriljek proýektiň ekologiýa täsir ýetirjegi baradaky argumentiň indi manysy ýok. Hazaryň statusy barada gurrun edilende Hazaryaky ýurtlaryň hiç biriniň arasynda deňiziň statusy barada gelinen özara ılalyşyk ýok. Şeýle-de şuňky gün Azerbaýjany, Gazagystany we Ortiýety göz öňünde tutup aýdanymyzdy. Hazar deňizindäki gaz ataklarynyň eýçiligi bilen bagly olaryň arasynda hiç gili düşünşmezlik ýok. Diýjek bolýanym ýagdaý we şertler üýtgedi. Beýlik tarapdan Azerbaýjan bilen Türkmenistanyň ýolbaşçylary da bu proýekt bilen bagly kesitli beýanatlar bilen çykyş etdiler. Rehberliği de bu layiheye dair läýji beýanatlar vermişler. Jynap Bagyrow, siz Türkmenistanyň ýokary derejeli ýolbaşçylary şol sanda prezidenti bilen Transhazar proýekti barada ençemek gepleşikler tapgyny geçiren adam hökmünde häzirki wagtda Ortiýetiň we Eýranyň garşy çykmagyna garamazdan Türkmenistan dören şu pursatdan peýdalanmagy taýýar diýip aýdyp biljekmi? Vallahi gelen yıl Türkmenistan'ın büyük bir layihesi, yani bu şerh. Mendäki maglumatlara görä geljek ýyl Türkmenistanda ýurduň içindäki uly bir proýekt, ýagny demir gazyk gunwatar gaz geçirjisiniň gurulşy tamamlanmaly. Eger bu iş bitse, onda täze mümkinçilikler dörer. Türkmenistan Ýewropa bazarynda gaz satmak arzuwyny öňden bäri beýan edip gelýär. Diýmek, ýakyn wagtda bu ugurda ýagdaýyň has anyklaşmagy mümkin. Düşünürüm ki biraz gözlesek daha aydın manzara bize açılabilir.
Kardeşim Muhammed Tahirin geçiren söhbetdeşligini dinlediňiz. Hormatly dinleyijiler, bu mesele barada siz hem öz pikir garaşlaryňyzy, bellikleriniňizi, maglumatlaryňyzy biziň bilen paýlaşmak isteseňiz, biziň metbot email belgisi gmail.com email adresimde haturadyň ýa-da Moskwadaky telefon belgimiz 7926 236 04 55 jaň ediň ýa-da SMS ýazyň. Hormatly dinleyijiler, Habarlar gündeligi programmamyzda dowam etdirýäs. Transparency International guramasynyň täze ýaýradan raportyna görä, korrupsiýa öňkü Sowet Soýuzynyň we Balkanlaryň çäýänäki ýurtlaryň aglawasyna giň gerimde saklanyp galýar. Bu guramanyň korrupsiýanyň indeksi 2014 atly 3-nji dekabrda ýaýradan ýyllyk hasabatyny Türkmenistan ýene bir gezek iň köp korrumpirlenen ýurtlaryň hataryna ýerleşdirildi. Bu barada kardeşim Merdan Sarifyň berjek giňişräk maglumatyny dinlädik. Paraxorluğa garşy çykýan Transparency International guramasynyň maglumatyna görä, uzurky Sowet giňişliginde we Balkan ýurtlarynda korrupsiýanyň derejesi gözýilginç bolup galýar. Düýbi Berlinde ýerleşen guramanyň 3-nji dekabrda ýaýradan korrupsiýanyň gürküdüjileri atly hasabatynda 175 ýurda syn edilip, ollar korrupsiýanyň derejesine görä ýürüýte tanawda ýerleşdirildi. Hasabatda her bir döwlete 0-dan 100'e çelini bal berilip, 0 korrupsiýanyň iň erwet derejesini 100 hem paraxorlugyň düýbinden ýoklugyny aňlaýar. Türkmenistan 175 ýurdyň arasyndan 169-njy orunda ýerleşdirilip, ýurtdaky korrupsiýanyň derejesine 17 bal berilipdir. Transparency International guramasynyň Merkez Aziýa boýunça koordinatory Svetlana Savitskaya Azad radiosynyň türkmen gullugyny Türkmenistandaky korrupsiýanyň derejesiniň ýyl-ýyldan üýtgemän gelýändigini aýtdy. Туркменистан у нас традиционно уже так сложилось. Türkmenistan öňden adat bolşaly biziň sanawymyzyň soňky orunlarynda ýer alýar. Bu ýerde ýene ýurda berilýän bala hem ünsürmeli. Bellep geçtik Türkmenistana geçen ýylym, şondan soňky ýylym şol bir bal, 17 bal berildi. Ol duran ýerine dur. Ýurtda korrupsiýa wawatyna dolu durunluk emele geldi. Стагнация, полная стагнация идёт. Savitskaya Türkmenistanda giň ýaýran paraxorlugyň bäri-bärde ütkejekdigini hiç kili ysaratyň, umuman hiç kili umydyň hem ýokdugyny sözüniň üstüne goşdy. Ну, со стороны я могу сказать, что надежд никаких нету ни у нас, ни у кого-либо другого. Gepin gerdisine görä bellep geçdik hasabatda Türkmenistandaky korrupsiýanyň ýagdaýy beýleki Merkez Aziýa ýurtlarynyň gagaranyňda hem hat erwet bolup galýar. Şu ýylky hasabaty görä iň korrumpirlenen döwletler Demir Koreýa we Somali boldular. Kanunlaryň berk-ber jaý edilişine, grazan jemgyýetçiliginiň goldawyna we dolandyrşdaky açyklygyna ýokary baha berilen Daniýa, eýem ençe ýyldan bäri Transparency International guramasynyň sanawynda ilkinji gowy orunda ýerleşdirilýär. Hasabatda bellenişi ýaly ýokary derejeli resmiler öz wezipe ygtyýarlyklaryndan peýdalanyp, döwletiň teristlerini öz behbidi üçin tozduranlarynda olar ykdysady üsüşe böwet bolup, korrupsiýanyň üsmegine iterge berýärler. Transparency International guramasynyň korrupsiýanyň görküdüjileri atly hasabaty bu ýyl eýem 20-nji gezek ýaýradylýar. Kardeşim Merdan Sarifyň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Adatlyk radiosu bilen söhbetdeş bolan Türkmenistanlaryň käbirleri ýurtda korrupsiýanyň ähli pudoklarda diýen ýaly ýaýranlygyny belleýärler. Hatda soňky gelip bolşan maglumatlary görä ýurtda ulu şowhun bilen geçirilýän dabaralara taýýarlyk çärelerine gatnaşmak islemeýän käbir çağalar baglarynyň terbiýetçilerinden diýişli resmiýlerin para talap edýänligi aýdylýar. Aşgabatda habarçymyz Murat Urwanyň maglumaty. Yurt boyunca her günden ýaly haýsyda bolsa bir sene ýa-da waka wagtdan köpçülikden şäherlere geçirilýär. Şähere günü ýaýrymda gidiyor. Şoň üçin artmasly ýoklarymyz goýup gerekler. Ýetsakmalyny ýetsakmaly, goşuşmalyny goşuşmaly, ýürekleri bolmaýar. Bu şäherler barda her gün ýurdun köpçülikden habar berişlerine habar berilýär.
Goşadırnakda halkyň ýürek joşgun diýilip mediada beýan edilen bu köpçüliklerin şäherleri adatça döwlet idara kärhanalarynyň işgärleri we ýokary okuw jaýlarynyň studentleri gatnaşýarlar. Resmi taýdan döwlet idara kärhanalarynyň işgärleri we ýokary okuw jaýlarynyň studentleri bu şäherlere meýletin gatnaşýarlar. Emma iş ýüzünde olar bu şäherlere mejburi gatnaşmaly bolýarlar. Şäherden boyun gaçyranlaryň işden çykarylmak ýa-da käýinji almak hukmy bar. Bundan başga da bu şäherlere gatnaşan adamlar bir näçe sagatlap soğuk bolsun, ıssy bolsun, tapawut ýok, şäherläniň geçýän ýerine dik aýak üstünde durmaly bolýarlar. Emma ýokary okuw jaýlaryna okuyan studentleriň hemde döwlet idara kärhanalarynyň işgärlerinden käýerlerinde bu kynçylyklardan gutulmagy mümkinçilik bar. Soňky wagtlarda ýol başçylara para berip, köpçüliklerin şäherlerden sypyp bolýandygyny aýdýan adamlar köpelýär. Paýtagtyň 12-nji çagyry baglaryň terbiýeçisiniň aýtmagyna görä, mundan öň şäherden gazajak bolsaň 30 manat tölemeli, soň 40 manat, indi bolsa 50 manat. Ödem her gezek şäherden gazajak bolsaň 50 manat bermeli diýip çagyry baglaryň terbiýeçisi gurrun berýär. Köpçüliklerin şäherä gitmek islemeýänlerden para almak diňe çagyry bagyna däleýse döwlete degişli kär beýleki idarada hem bar. Paýtagtyň 2-nji saglyk oýunyň şepagat uýasynyň aýtmagyna görä, onuň işleýän saglyk oýunyna hem para berip şäherden garşy bolýar diýip saglyk oýunyň şepagat uýasy aýdýar. Ýurduň ýokary okuw jaýlarynyň hem käýerlerine şunun ýaly ýagdaýyň bardygy aýdylýar. Mysal üçin paýtagtdaky Saparmat Niýaz wadynaky Owa Hojalyk Uniwersitetiniň studenti Begenjiň aýtmagyna görä, bu okuw jaýyny 10-20 manat şäherden tutup bolýar. Köpçüliklerin şäherden boşamak üçin para bermeklik diňe paýtagtyň döwlet idaralaryna ýa-da okuw jaýlaryna däleýse ýurdun vilayatlarynaky idaradar okuw jaýlaryna hem bar. Özüni arzuw diýip tandan daşowly iýleşmediň aýtmagyna görä, onuň işleýän medisina idarasynda hem şäherden ýa-da paýta ýygmaly işlerden galmak üçin adamdan 40 manat soralýar. Mundan başga da döwlet işgärleri käýer bayramçylyk dagalarynyň repetisiýalaryna ýa-da marşrutkalaryndan galmak üçin hem başlyklaryna para töleýärler. Ama çykjakdygyny çekilýän üçin olur ýa-da. Bärdana hurdaly hukmy ýokmyr. Hukmy. Adatça bu hil taýýarlyk şäherlerine her günden ýaly gatnamaly bolýar. Şonuň üçin marşrutkadan galmak üçin alynýan paranyň ölçüri az bolmaýar. 100 manat berip marşrutka gatnaşmasan hem bolýar diýip paýtagtyň 2-nji saglyk oýunyň şepagat uýasy aýdýar. Şol bir wagtda hem ýokarda alynan şähere parasy bir tarapdan işgäre ýa-da studenta şäherden galma mümkinçilik berýän bolsa, beýleki tarapdan bu pul şähere gitmekden boyun gaçyrýany temmi görnüşinde hem ulanylyp bilinýär. Egerde sen şäherden gaýsada bolsa bir sebäp bilen galan bolsaň ýa-da şähere giýjak alyp goýbermän adyny belletmedik bolsaň direktor 50 manat bermegini talap edýär. Bermeseň işden boşadylarsyň diýip 12-nji şahar bagynyň terbiýeçisi gurrun berýär. Diňe şu ýylyň ýanwar aýyndan te awgust aýyna şeýle aralykda ýurdun medeniýet pudowynyň guramalary ýurt boýunça 25900 san köpçüliklerin şäherler geçirendiklerini şu ýylyň 8-nji awgustyna geçen hökümet maslahatyny vice-premier Ýaz Muhammedow habar berdi. Habarçymyz Murat Gurwanyň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Hormatly dinleýijiler, ýurtda geçirilen çärelere gatnaşmak islemeýän işgärlerden degişli resmiýetiň para soramagyna siz nähili araýarsyňyz? Şeýle ýagdaýlara siz hem duş geldiňizmi? Göreneşdenleriňizi, maglumatlaryňyzy biziň bilen paýlaşyň. Ýa hem belläp geçmeýäli biziň medpuat email belgisi gmail.com email adresimde haturadyň. Şeýle de hormatly dinleýijiler, bu barada biziň Facebook we Kontaktdaky sahypalarymyzyň käbir okuwjylary hem öz araýşlaryny galdyrdylar. Häzir olaryň galdyran käbir tesbirlerini siziň hem dikkatiňize ýetirmekçi. Facebookda jumalatly okuwjymyz çäreleriň näme geregi bar? Marda bir çagy çärede çykyş edip oturka, soğuçydaman çaşýar. Onu bir jan pena tutup gyrazyňyp goýberýär. Bu zulüm däli näme? Maňa şunu düşünüriň diýip öz tesbirine belläpdir. Kontaktda Gurwany adatly okuwjymyz öz çağaň üçin para bermeli bormy how? Soğuk howada çäre diýip gapyňdan gelse bar ýok bol diýmezmiň. Soğuk howada çäre diýenleriň özüne akyl ýok diýip öz garaýşyny galdyrypdyr. Hormatly dinleýijiler, siz hem biziň her gün efire gidýän maglumatlarymyzyň käbirleri barada öňünden öz pikir araýşlaryňyzy biziň bilen paýlaşmak isteseňiz, size hem Facebook we Kontaktdaky sahypalarymyza goşulmagy çağırýas. Bu lomlarda bizi gözleg bölümine Adatlyk radiosu ýazyp tap bilersiňiz.
Hormatly dinleyijiler, şunuň bilen habarlar gündeligi programmamyzy hem geçirip gutarýas. Gepleşigi Pragadaky studiýadan men Sähra alyp berdym. Saatlar ketmeden soň gepleşiklerimizi ýazgyda dinläp bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň tolkunlaryna aýrylmaň.